Hiç bir namaz dogry bolmaz, içinde sure-i Fatihe okulmasa. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, La salate illa bi Fatihatil kitab. Alham süresi bolmasa namaz bolmaz diýipdir. Alham süresinde-de bir däne haýyr doga bar. Ol haýyr doga-da Ihdinas sıratal mustakim. Hudaýa ak ýolda biz gaýym duraýly diýdik. Hudaýa ak ýoldan biz tozýamaýly diýdik. Eý jemaat, şu gürrüňde şu alhamda ba, alhamda da birje doga ba. Şuny da mydam her ýokaryk galaňda namazda okulyp du diýip her hepde agzalsa jaý kände. Ihdinas sıratal mustakim. Hudaýa ak ýoldan men çykmaý. Ýene ýokaryk galýas, alham başlaýas, Allany öwýäs. Hudaýa birje dogamyz bar senden. Ihdinas sıratal mustakim. Hudaýa hak ýoldan biz çykmaý. Üçülenji rekat galýas. Ihdinas sıratal mustakim. Dördülenji rekat galýas. Ihdinas sıratal mustakim. 10 rekat, 1000 rekat näçe oky? Ihdinas sıratal mustakim. Hudaýa ak ýoldan biz çykar. Näme beýle kän dilenýäbi? Şon insanyň üstüne mydam imtihan ilahi düşüpdi jemaatlar. Hoşluk düşýär, hoşlukda tozýamaýyn diýdi. Narahatlyk düşýär, musibat ýetişdi diýip tozýamaýyn. Niçe ha adamlar, niçe ha gelinler bar, enesi ýa dädesi dünýeden geçeni bäri namaz okanaklar. Näme diýip meň enem dädem dünýeden geçmeli bir toparyň ene dädesi bar diýip. Oňa biz ol ihdinas sıratal mustakim. Hudaýa bir zat sebäpli ýoldan çykanmaýly. Ýa eline kän mal gelýär, pul gelýär, kän elinde nygmat bar, tozyjak bolýar ýa tozyýar. Ýa elinden mal gitýär, toz iýýär. Men geçen hepde etekde zikirde otyrka gaýtdym. Iň gat adamlary gördük, şu az ýaşyň içinde gelip aglap aglap, aglap aglap, aglap aglap, aglap aglap muşkilim bar diýerdi. Tä muşkil açylýança-da gelip durardy we haýyr-doga alyp giderdi. Muşkil açyldy gitdi, bir görnen akda şondan bäri. Haýsy otagda, metjidiň nirsinde, haýsy haýýatda, haýsy forum bolup aýdanlygyna çeli, çöke düşüp otydymy, ýaplanmarak otydymy, näme gürrüň aýdanyna çeli gözümiň alnynda duda. Niçe-ha nefer gördüm. Biz ejiz ynsanyň gözüniň alnynda Allaň ýanynda näme bolsun ahun. Indi ýene-de öňki günäsi, öňki bozgaklygy bilen ýene gezip bäde. Ihdines sıratal mustakim. Hudaý hak ýoldan bizi çykarmaýly. Allahdan diläp durmaly. Bu gürrüň näme diýip agzapdyň Hazreti Ammar ibn Ýaseriň gürrüňiniň deslabynda diýsene. Bu gije Hazreti Ammar ibn Ýaserden aýdarys inşallah. Häzir gürrüňiň yzyny alyp gideýliň. Eý jemaatlar! Yuzillu bihi kesiran we yehdi bihi kesira. Şu Kur'an-ı Kerim'iň hakynda şu okuýanym. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'i indiripdir, iberipdir bize. Kur'an-ı Kerim bir topar adamlaryň ak ýolda bolmaga, Hudaýyň dosty bolmaga sebep boldy. We bir topar adamlaryň kafir bolmagyna sebep boldy. Kur'an aýtýar muny. Yuzillu bihi kesiran we yehdi bihi kesiran. Kur'ana kabul edip, Kur'ana amal edip, Kur'ana mähebbet eden adamlar näçe kän amal etdi, kän mähebbet etdi, asman, asman, asman gitdi. We näçe Kur'an-ı Kerimden daş bolanda, ine bir de ýoldan çykdy. Hudaýyň imtihany haşy. Ihdinas sıratal mustakim. Indi Kur'an-ı Kerim şeýle boldy da imtihan ilahi de bir Allah'nyň nygmaty, ýöne imtihan bolup düşýär. Şonuň ýaly bir obada bir obada bir şäherde bir ýurtda bir milletiň içinde bir pygamber bolsa bir Allah'nyň iberen nebi we mursel bolsa o da imtihan ilahidir. Bir niçe adamlar onuň üsti bilen Allah'nyň dosty bolup beýik derejä ýetýärler. We bir niçeler kafir bolup dünýeden geçip gidýär. Pygamberlerden soňram da bir niçe obalarda, bir niçe şäherlerde, bir niçe milletiň içinde Allah'nyň bir dostlarynyň biri, bir weliliň biri, bir Hudaýyň dostunyň biri bolýar. We bir niçe adamlar şonuň üstünden beýik derejelere ýetýärler. We bir niçe adamlar oňa duşmançylyk edip, etek-etek gitýärler. Açyk-açyk, mana-mana, däne-däne, bölek-bölek aýdylyp dur gadyryn biliň. Kurany Kerimi gör imtihanlygyny. Pygamberleň gör nygmat bolup gelip dur, emma bir niçeleri şol pygamberiň üsti bilen kafir bolup gitýärler. We kyýamata çenli şu ýagdaý ýöräp durýar-da. We bir topar wagt bir obada, bir şäherde, bir iliň içinde bir Allanyň dosty döreýär. Onuň gadryny bilip-de, din, iman we Allanyň yşkyny alyp asman-asman gidenleri bolýar. Oňam bir niçede näçe oňa myzahymçylyk, ezýet, näçe oň daşlyk bolsa-da, ýa imanyna derejesi etek düşýär. Gataňrak-gataňrak gitse-de imandan çykyp goýberýär. Eşdensiňiz, eşden dälsiňiz, Ibrahim Halilullany oda oklanlarynda ulukon ot ýakypdyrlar-da. Paşlak ba, paşlak, susmar. Iý bir ýigrenji heýwan. Ulamalar aýdýar, Halilullaň odunyň gapdalyna baryp üfleýär diýýär, ody tutaşdyrjak bolup. Bir paşlak üfläni bilen ot tutaşjakmy? Bir paşlak üfläni bilen ot tutaşjak ýara. Şu özüniň halyna görä şu Hudaýyň dostuna zerer berip ýatdygy. Emma garlawaç, perestu, garlawaç çünti bilen suw çekýär diýe söndürjek bolup. Garlawaç çünti bilen ody söndürip bilmez ahim. Özüniň elinden gelen mukdarça Allanyň dostuna kömekleşip otyrdy. Ondan başga näme mana aýtmaly bolýar diýip Şamalki. Hol adam atadan bäri şeýtip gelşi-de. Şol adam atadan bäri şeýtip gelşi-de. Şaýat bir topar adamlar aýtsyn, Eý çyndan şol paşlak bilen perestu garlawaç boldumyka? Aslynda bolmandyr şo. Şu ýöne bir ynsanlara bir mysal edilip aýdylanynda bolsa bir ulakan akyl görüň. Bir biderek adamlar bolýar. Öz halyna görä zererini ýetirip galýar-da. Zerer de ha, bir üfläp galýar-da ot tutaşdyrjak bolup. Ýigrenji bolup galýar, Allaň gözünden gaçýar. Emma bir adamlar bolýar, elinden gelen ýagşylyk etjek bolýar. Güýji-de çatanak, ýöne çüňkjazy bilen suwjazyny oklap dur-da. Şu ody söndürjek bolup. Bu gürrüňiň bu mukaddeme mun deslapda Allah Zülcelal niýetimden habarlydyr Hazreti Ammar ibn Ýasyryň gürrüňini altyna gaplajak bolupdyn. Bu altyna gaplaýşymyň bir gapdaly, galan dersini inşallah işde aýdaryn. Häzir ýuwaş-ýuwaş Ammar ibn Ýasyra gireýin. Bu näme gürrüň boldy bi? Ýagşynyň gadryny il bilmez, ýagşylar daşda bellidir diýilýän gürrüň. Ammar ibn Ýasyryň gürrüňine näme? Diňläýliň. Hazreti sahabeýi buzurgywar bedeni imandan tym-tykyz bolan beýik sahaba Hazreti Ammar ibn Ýasir. Haraja Ýasir minel Ýemen ýatlubu ahan leh we fi Mekketel Mukerreme tabe lehul mekam. Wah Ammar, Ammaryň dädesi Ýasir, bula Ýemenden, Mekgeli dä bular. Bular Ýemenden göçüp gelenler. Ammar ibn Ýasir Mekgeli däl ahym. Taýfasyndan näçe neferi bar? Ýekeje neferi-de ýok, bir özi göçüp gelipdir. Ammaryň dädesi Ýasir. Ammaryň dädesi Ýasir ýekeje özi göçüp gelipdir Mekgeýe Mükerreme. Bir zady yzarlap Mekgeýe Mükerremä gelipdir. Aý ştada men jaýlaşaýyn diýipdir. Mekgeýe Mükerremede jaýlaşypdyr. Şu tadan jübtlenipdir. Hazreti Sumeýýe bilen Allahy Züljelal bulara bir salyh ewlat berýär. Hazreti Ammar diýilýär. Bir mübärek ewlat dünýä gelýär, Hazreti Ammar. Resulullah aleyhissalatu vesselamyň gowy görýän sahabasy. Mahbub sahabasy. Bular Ýemenden göçüp gelipdir diýsene. Ýagşynyň gadryny il bilmez, ýagşylar daşda bellidir diýýär Magtymguly şa. Uzuldan kanun bolup gelşogmyň? Yzyny diňle. Laqitu Suhayban ala babi daril Arkam. Hazreti Ammar Muhammed Pygamber aleyhissalatu vesselamyň sözüni eşitesim gelýärdi diýýär. Eý jemaat, Ýemenden göçüp gelen. Hany Mekgäň adamlary? Ammar Ýemenden göçüp gelen dädesi. Pygamberiň sözüni eşitesim gelýärdi diýe. Hany pygamberi ýerden tapmady. Diňläň, Käbe. Käbeden tawaf edip irek gidilýär, Safa daga çykylýar. Safadan Marwa gaşyn ýortulýar. Safa dagyň üstünde Arkam diýen 16 ýaşyndaky oglanyň bir öýi haýady barmyşdyk. Safa dagyň üstünde Arkam diýen 16 ýaşyndaky oglan ki musulman, şoň öýünde kafirler şek etmez diýip, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam şoň otagynda adamlary musulman etýärmişdik. 20 ýaşyndaky han oglan, 30 ýaşyndaky merd oglanlar, jawan dostlar, diňle we görüňi. Allanyň dosty Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalam 16 ýaşyndaky oglanyň öýünde Safa dagyň üstünde müşrik öýi. Hiç kim şu tada men bardyr diýip şek etmez diýip şoň öýünde bolýanmyşdy. O hem Ammar Ammar şoň gapysynyň agzyna barypdyr, bilipdir pygamber şu tadyrdygyny. Oňam giresi gelýän bolmaly. Wah, Mekgelilerden gorkup oty. Mekkeli diýen kim? Pygambaryň öz obadaşlary. Nebi Ekremiň öz obadaşlary. Nebi Ekremiň öz obadaşlary. Şolardan gorkýar. Gapysynyň agzyna bardym, görsem Suhaýb diýen bir ýaş oglan bar diýär. Suhaýb, wah Suhaýb nireli? Suhaýb Rumly. Ol Türkiýe tarapdan. Suhaýb Rumdan, Ammar Ýemenden. Käbäň düýbünde, Safa dagyň üstünde ikisi biri-birinden gorkup durlar. Şu öýe girekana Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň derman nurly sözüni eşitjekler. Kimden gorkýar ikisi-de? Mekkelilerden gorkýar. Biri-birinden de çekinip durlar. Fekultu, Mäzä turid? Feajabeni, Ve ma turid ente? Hazreti Ammar aýtýar, Men Suhaýba aýtdym diýýär. Näme isleýäň diýdim. Näme gözläpbäň diýdim. Onda ol Suhaýb aýtdy, Rumly, sen näme isleýäň diýdi. Hem Ammar aýdypdyr, Muhammediň sesini eşidesim gelýär, sözüni diňläsim gelýär diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Suhaýb näme diýipdir? Men de şony eşidesim gelýär. Ikijigimiz bile gireýli. Ikijigi bile musulman bolýarlar. Ikijigi bile musulman bolýarlar. Gün ýaşýança çykmadan gorkduk diýip. Makasna hatta amsayna. Gün ýaşýança gözleşdik şu öýde güýmendik diýip, eglendik diýip. Daşaryk çykmana pygamberiň öz obadaşlaryndan gorkduk diýip. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň öz obadaşlaryndan gorkduk. Gije garaňkyrydy, ymrak garaldy, gije boldy, ýuwaş açykdan bukanyp çyk çykdyk diýipdir. Ine, ýaňky deslapda aýtýan gürrüňim Ammar ibn Ýaser Ýemenden göçüp gelen Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam de Mekke'ye mükerremeli. Mekke'ye mükerremeli de tutuş düşman. Bu nähili bolmaly? Wah bir adam bilenak. Bir adam müň pygamberdigini bilip düşman bolupdy. Mekkeliler aýtýanmyşdyk, biz bilýäris şuň pygamberdigini diýenmiş. On bir jaduger diýenmişdik-de, bir porhan diýenmişdik-de, ýene-de mahkum bolup bir pygamberdigini bilýäris, ýöne bolmaz diýenmişdikler-de. Ýaňky Arkam, Arkam diýen 16 ýaşyndaky oglanyň ady, razyýallahu anh. Bir gysgaça aýdaýyn muny. Arkam Safa dagyň üstünde. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu Arkamyň öýünde Kur'an-ı Kerim okap berip musulman boljaklary musulman etýänmiş. Haçana çeli? Tä 40-45 nefer musulman bolýança. Indi indi bir wagt ýetjek, indi arkama barylmaýar. Indi umumy hemme ýerde musulman ediljek. O haçan? Bir gije Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam doga edipdir. Allah'dan diläpdir. Hudaýa ýalbarypdyr. Hudaýa diýipdir. Şu bukunyp ogrynça men din ýaýradyp otyryn diýipdir. Ýa Ebu Jehil musulman bolsun, arka bolsun dine, ýa Omar musulman bolsun, arka bolsun dine diýip doga edipdir bir gije. Ertesi Hazreti Omar gelip şol öýde musulman bolupdyr. Arkamyň öýünde. Hazreti Omar da musulman boldy, indi digi inden meýlek daşarda islam tebliğ bolýar. Arkam diýeniň öýüniň gysgaça ylmyşy. Tä Hazreti Omar musulman bolýança, Hazreti Omar Faruk radiyallahu anh şol musulman bolýança şu öýde ogrynça musulman edilýänmişdi. O da musulman boldy. Gyg Allahu ekber diýip gygyrýarlar. Ohm şondan Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Musulmanlar üýşüp Käbä tawaf etmäne gelýär. Ine ondan melek ýüze çykýar. Omar kat Islam ra aşkar, biýa rast giti çubagy bahar diýerler şondan çürimde. Bu gürrüňden geçeýli häzir. Hazreti Ammar. Ýemenden musulman boldy. Suheýb Rumdan musulman boldy. Indi yslam ýüze çykdy-da. Kana Ammar minellezine yuazzabun. Ammary tutupdyrlar, azap bermäge durupdyrlar. Näme diýip? Obadaşy ýokdy. Garyndaşy ýokdy. Ammary tutup azap bermäge durupdyrlar. Obadaşy ýokdy. Ru'ya Ammar ibn Yasir radiyallahu anhuma mutajarridan fi sarawil fa iza fi zahrihi habatun kasir. Ol soňralarda Hazreti Ammar ýaşuly wagtynda bir gün köýnegini çalşyrypdyr. Arkasynda kän ýara barmyşdyk. Ala, ýara, ýaraň jaýy. Ohm gözläp duran arkamdaky ýaralaň jaýlary näme diýipdir. Hada mimma kanat tuazzibuni bihi fi ramza Qurayş. Mekkelliň ot ýakyp arkamy ot basalan ýerler diýipdir. Ahrakal müşrikun liyuazzibu Ammaran. Ýaser-de, zenanasy Sumeýe-de we ogly Ammar-da üçüsi-de jennet bilen buşlanan sahaba. Jennetiň gülleri diýäýin. Ot ýakypdyrlar. Şu ot bilen Ammara dag basmadan üçin. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam geçip barýanmyşdyk. Bir rowaýatda-da Hezreti Osman bilen elleşip barýanmyşdyk. Görse ot ýakyp duran müşrikler we şu ot bilen Hazreti Ammara dag basyp duran müşrikler. Dinden çyk diýip, Allaha dille gir diýip, Nebi Ekreme dille gir diýip. Feemerre yedehu şerife ala ra'si Ammar qailen ya naru kuni bardan we selaman ala Ammar kema kunte ala İbrahim Halilullah. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam Ammaryň kellesine öz eli bilen el çekipdir we aýdypdyr, Eý, ot, Ammara indi sowuk bol, Ibrahim Halilullaga ot sowuk bolşy ýaly. E, Nebi Ekrem aýdypdyr aleýhissalatu wessalam, Eý, ot, sowuk bol indi, Ibrahim Halilullaga sowuk bolşuň ýaly, Ammarga-da sowuk bol diýipdir. Hazreti Ammar radiyallahu anh bir bäş mübärek söz bar Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan Ammar'ın hakynda. Muli'a imanan ila muşaşihi. Muli'a imanan ila muşaşihi. Muli'a imanan ila muşaşihi. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ammar süýr depesine barýança imandan tym-tykyz diýipdir. Ýene bir sözi. Muliye imanen ila ahmusi kademeyhi. Bir başga mübarek sözi. Kaza fit tabakat. Ýene bir sözünde aýdypdyr Peygamberimiz. Hazreti Ammar aýagynyň etegi dabanyna çenli imandan tym-tykyz diýipdir. Ýaňky sözünde süýr defesine çenli. Bu sözünde aýagynyň etegi dabanyna çenli tym-tykyz imandan diýipdir. Üçülenji sözi. Huşiýe ma beýne ahmasi kademeýhi ila şahmati uzuneýhi imanan. Pygamberimiz Hazreti Ammar barada aýdypdyr. Şi ýigidiň aýagynyň etegi dabandan tä gulagynyň ýumşagyna gelýänçä tym-tykyz imandan diýipdir. Gulagynyň ýumşagynyň etegine gelýänçä tym-tykyz imandan diýipdir. Dördülenji sözi. Zaraben Nebi sallallahu aleýhi we sellem hasiratehu we kale, Hâzihi hasiratun mu'mine. Bir gün Hazreti Ammaryň bykynyna şeýle ýuwaşlykdan urupdyr. Bykyn diýýär türkmen, ine, eliň bykynyna goýuldy diýýär. Hazreti Ammaryň bykynyna urupdyr, aýdypdyr, şu bykyn imandan doly bykyn diýipdir. Hâzihi hasiratun mu'mine. Şu bykyn imandan tym-tykyz diýipdir. Şudur şu nury iman şuň diýipdir. Bäşilenji söz. Hazreti Ali radıyallahu anh'a bir gün aýdypdyrlar, Hazreti Ammar dünýeden geçenden soň, Ammardan bize gürrüň berseň diýipdirler. Onda aýdypdyr, men Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan eşitdim diýipdir. Ammar halatallahu taala ma beýne qaranihi ila qadamihi we halatal iman bi lahmihi we demihi. Al hadis rawahu Ibn Asakir. Pygambermizden eşitdim diýipdir. Ammaryň süýr defesinden tä dabanyna çenli we eti süňki imandan doly diýip Nebi Ekrem aleyhisselam aýtdy diýipdir. Ine Ýemenden göçüp gelenler aýtdylar. Ammaryň öz sözünde aýdaýyn, oňam bir 10 dagyga dersinden aýdaýyn. Ahyrky bir Ammaryň öz sözi häzirçik. Eý ýigitler! Eý ýaş dostlar! Ammaryň öz sözüni diňle. Dört aýdan sözi bar. Bir gün. Yrakda suwuň gapdalynda duranmyşdyk. Kän sahabalaryň we kän musulmanlaryň arasynda. Dört söz aýdypdyr. Hudaýy çagyryp. Allahümme lew a'lem ennehu arzalek en armi bi nefsi minel jebel fe eteredda fe askut faaltu. Hudaýa eger men şo dagdan özümi zyňyp tä etek düşýänçäm pir pytyr bolup dogram dogram bolsam sen razy boljak bolsaň Hudaýa özüm dagdan oklaryn diýipdir. Bir söz. Ikilenji söz, Hudaýa eger ot ýakylsa we Seniň razyçylygy şonuň içinde oklanyp, jyzyr-jyzyr ýanmaly boljak bolsa, özüm eglenmän oda oklaryn, Sen razy bol, Hudaýa diýer, diýipdir. Iki söz. Üçülenji söz, Fyrat akar suwuň başyndamyş. Hudaýa Seň emriň bolsa we Sen razy boljak bolsaň, şu suwuň içine özüň oklap-da, içinde boglup suwuň eteginde demigip ölmeli bolsa we Seň razyçylygyň şonda bolsa, eteginden çykman ýataryn janym çykýança diýipdir. We dördülenjisi-de, Hudaýa her ýere jeň meýdana girýärin, Seniň razyçylygyň diýip girýän we umydym-da kändir, Seniň razyçylygyň diýip giren adam boş gaýtmaz diýipdir. Ine bir-de gudrat-y imany. Hazreti Ammar razyýallahu anh Ýemenden göçüp gelen beýik insan. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň üstünde ozal Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýaşaýşynda aýdamyzda kän bu barada gürrüň edendiris. Ki Mekgeli adamlar kän ezýet beripdirler. Ezýet beripdirler, musulman bolmandyrlar. Kafir bolup geçipdir bir toparlar. 13 ýyllap Pygamberimiz aleyhissalam aralaryndamışdyr. Birje 70-80 nefer musulman bolupdyr. Ahyr öldürjek diýip kowalapdyrlar. Bu ölüp gidenlere Tebbet ýada Abi Lahabin we teb bolup gitdiler. Kyýamata çenli ruhlary özleri hemme kişiň gözünden gaçyp ölüp gitdiler. Hazreti Mevlana näme diýýär? Zin tenazuha Muhammed der ejeb. Der teaccub niz mande bu leheb. Peygamberimiz heýran galýar diýipdir, şuny imana girmeýärler diýip diýipdir. Ebu Leheb heýran galýar, başga ýurtdan gelip şular musulman bolýarlar diýip diýipdir. Ger kesi mi gofteşan zin surewi ta azin escar mustasit şewi cümle mi goften ki in miskine mest az kaza wallah diwane şude est. Am Ammar ýaly biri adamlar musulman boluň diýsele-de walla şu diwana diýip onda ýençýärler diýipdir. Saýeýi ura nemi diýdändi hiç set tufu ber diýdi haýe piç piç. Tüf şolaň ýüzüne diýipdir. Pygambaryň bagynyň kölgesini görmeýän bolsalar diýipdir. Saýeýi ura nemi diýdändi hiç. Muhammet pygambaryň kölgesini gören akla bagynyň kölgesini set tufu ber diýdi haýe piç piç. Ýüz gaýta tüf bolsun. Şolaň gözüne şony görmäpdirler diýipdir. Şolaň gözüne tüf diýipdir, görmäni geçip gitdiler diýipdir. Hazreti Hajy Ubeýdullah Ehrar 650 ýyl mundan ozal Uzbekistan Samarkand ýurdundan bir beýik öwliýa geçipdir. Jahany Islam onuň adyndan doly. Kim? Hazreti Hajy Ubeýdullah Ehrar. Her pir, her sofi, her beýik Allahny zikretýänlerden soraň, biziň silsilämiz Hajy Ubeýdullah Ehraryň üstünden barýar diýendirler. Hazreti Hajy Ubeýdullah Ehrar Tamam sof pir Allahny zikretýänlerden soraň, biziň pir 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 şir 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 barýa, Hajy Ubeýdullah Ehraryň üstünden geçip gitýär. Hajy Ubeýdullah Ehrar näme diýýär? Ýakub Çarhy diýen piriň salamyna bardym diýýär. Başga ýurtda, Buharada. Şondan bir zikr aljak bolup, gol berjek bolup diýýär. Ýakub Çarhyň obasyna, şäherine bardym diýýär. Gol berjek boldum. Allanyň yşkyna girmeden çürim zikr aljak boldum diýýär. Ohm obasyna, indi piriň obasyna bardy, Ýakuby Çarhyň obasyna. Obasyna bardym diýe, görsem birnäçe adamlar üýşüp şu piri ýamanlap durlar diýe. Men de kenaryndan baryp diňläp durdum. Bäh, men ýerlerden gelýän bir pir diýerler, gowy adam däl o diýdim diýe. Ne öz obasy ýamanlap durdy ol. Aý ýoga yzyma gideýin diýdim diýe. Aý ýene şondan geldim bir salamlaşaýyn diýdim diýe. Aý ýene şondan geldim salamlaşaýyn diýdim diýip. Oham Hazreti Hajy Buzurg Murşid-i Rabbani Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň ylymda we yşk meýdanynda ýerinde oturan beýik insan Hazreti Alaeddin Attaryň ýerinde-de oturan Hazreti Ýakuby Çarhyň salamyna bardym diýip. Salamlaşamda aýtdy. Obadaşlamyň biderek gyýbatlary seniň kalbyňa eser etdimi, yzyňa gidesiň geldimi diýdi. Obadaşlamyň biderek gürrüňleri, gyýbat töhmetleri kalbyňy garaňkylatdylam seň, eý Obeýdullah diýdi. Daşdan gelipsiň, goluňdan tutup-da seni zikre bereýin, beýet edeýin diýipdir. Ýogsa men-de ýüregim senden tas dänýärdi diýipdir. Men-de seň goluňdan tutjak gädim ýogsa, seň ýüregiň biter dändi diýipdir. Obaň adamlary gyýbat edip, töhmet edip, üýşüp ýamanlap dukalar keplerini gulak asyp kalbyňy garaňkylatdylarmy diýipdir. Hazreti Hajy Obeýdullah Ahrar gol berdim diýe. Hazreti Hajy Obeýdullah Ahrar Hazreti Şah Weliýullah Obeýdullah Ahrar boldy. Şonuň gürrüňdeş bolmagy bilen, şonuň hem sohbeti bilen, şondan alan zikrin nury bilen, şonuň buýruk we irşadatlary bilen Ewliýa şemşiri hakkant der felek awihte Her ke ba an der setizet hune hud ra rihte Ýazdan goýuň bir ýerde. Her kim şuny bir ýerde, öýünde bir ýerde ýazyp goýsa meň haýyr dogam. Hudaý şoňa jennet bersin. Öwliýa şemşiri hakkant der felek awihte Her ki ba an der setizet hune hud ra rihte Allanyň dostlary asmandan gysyrly gylyçdyr diýipdir. O gylyç bilen uruşsaň öz ganyň döküler diýipdir. Hudaýyň dostlary asmandan gysyrly gylyçdyr diýipdir. Bir adam gylyç bilen uruşsa näme bolar? Elli tiki-tiki bolar, boýnuna tiki-tiki bolar, kellesi ýerde gaçar. Şaýat öz kellesi ýere gaçmasyn, ruhy kör bolup gider. Ýok, ruhy öli bolup geçer. Öz gany dökülmez, ruhunyň gany döküler. Kalbynyň gany döküler, geçen hepde geçendir. Ýüregi öli bolup dünýeden geçagamasyn. Allanyň dostlary kyýamata çili asmandan gysyrly gylyçdyrlar. Gylyç bilen uruşsa, kesgir şemşir bilen uruşan adam öz el-aýagy tike-tike bolar. Allah bilen urşup otyda. Allanyň kesgir gylyjy bilen urşup otyda. Nädir oň öňünde durmaly hem. Beýlesini bakýança hemme damarlar gyryljak. Gymyldaýança iki bölünjek. Bir gymyldaýança tike-tike boljak. Hudaýyň gylyjy-da. Kyýamata çenli Allanyň imtihany-da. Ammar ibn Ýaser Ýemenden gelip durlar. Mekgeli azap berip durlar. Oda ýakyp otyrlar. Ot ýakyp ala arkasyna dag basyp durlar. Eşdensiňiz bir türkmenden bir köne bir pir, alym, çuňňur, molla, Buharada alym bolup gelen. Soňralarda da Buharaň ulamalary şonuň ýanyna maslahata käde barýanmyşdyklar. Hazreti Törahun işan razyýallahu an. Allah ustatlary şägirtleri bilen jaýyn jennet etsin. Mary welaýatynda geçen. Törahun işan. Ondan şijire gürrüňler soranlarynda ol aýdypdyr. Eşitmediňmi diýipdir, Güllüýäniň Harystanda bolýanlygyny diýipdir. Gülüň-de gapdalynda ol tiken alýandyr diýipdir. Eşitmediňmi diýipdir, gülüň gelşigi Harystandadygyny diýipdir. Eşitmediňmi diýipdir, gül der Harystan diýen tikellek ýer diýdi. Tikeniň içinde bolýanlygyny diýipdir. Imtihany ilahi Hazreti Ammar ibn Ýasyryň dersinden kyýamata çenli ders. Adam atadan bäri gaýtýar-da. Ibrahim Halilullaň ýaňky gürrüňini gözle. Paşlygyň edip duran işini gözle. Nejis paşlyklyk bilen bile. Garlawaç perestuň edip duran işini gözle. Ak mähebbet ýüregi bilen. Öýüňde jaý gurup oty, adam şony öýünden kowasy gelýän nädir perestuny, garlawaçy. Öýün hafalap du, ýene din şerigatdan sorap du-da. Ahunjan garlawaç jaýlapdyr, şoň jaýyny aýyrsam bolarmy diýip. Aýyrma diýilýär. Hafalapdyr, myhmanmyşdyk-da. Müň bereket bolar. Myhmanmyşdyk, seň öýi ýüregine ýokupdyr, seň öýüňde jaý gurupdyr-da. Hafalapdyr-da, myhmanmyşdyk, seň öýüň gözüne ýokupdyr-da. Mesel bolup gelse-de şoň ärzeşi bar-da. Eger hakykaty ýok bolsa-da şo. Hamana hakykatda şol suw sepmändir Ibrahim Halilullaň odunyň üstüne. Şoň meseliniň özüniň ärzeşi bar-da. Şoň gowdugyndan çürim we gowy adamlara mysallykdan çürim. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam Ashab-y kiramyň arasynda aýdypdyr. Siziň haýsy biriňiz her günde Kur'an-ı Kerimden 1000 aýat okabiler diýipdir. Sahabalar aýdypdyrlar, Ýa Rasulallah, bu bir kyn zat, muny kim başararka diýip. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Elhakumut tekasür süresini bir adam yhlas bilen okysa, 1000 aýat okuyanyň sogaby berilýär diýipdir. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhakumut tekasür hatta zurtumul makabir. Ey kafirler! Sizi Hudaýdan alyk galdy. Onuň munuň zindigisine göz tikip, Onuňkydan kän görünjek bolup, Hudaýdan, Hudaýyň dininden sizi alyk galdy. Hatta zurtumul makabir iki manasy bar. Hatta zurtumul makabiriň iki tefsiri bar. Ulamalar tefsirde aýtýar. Tä ölinçäňiz diýdigi bir manasy. Tä gabra girýänçäňiz el çekmediň şu gylygy diýdigi. Kafirleň hakynda inen aýat, musulmanlar ýöne dersini almaly. Tä gabra girýänçäňiz şi sizi dünýe biri-biriňizden kem galmajak bolup Hudaýdan galdyňyz diýip. Hatda zurtumul makabir ýene bir manasy, tä biri-biriňize sanaşyp gabyrdäkileri dagy-da sanaşdyňyz diýdigi. Gözde biziň palan palan taýfalaň gabry nagat kän palany adamlar bar. Hany şi gabyrdäkileri sana palan taýfadan 50 nefer bar, falan taýfadan 200 nefer bar. Gördüňmi biziňki kän diýip, şondan nada ders alaňyzak gaýtam tersleşdiňiz diýdigi. Bir-de bir manasy. Kella sewfe ta'lemun. Allah Taala aýtýar. Beýtmeli däl diýýär. Bir ýol däl bi etýäniňiz diýýär. Içdi-içgin bilersiňiz diýýär. Summe kella sewfe ta'lemun. Ýene aýtýan diýýär. Beýtmeli däl diýýär. Ýol bi däl diýýär. Ki dünýäň zadynda biri-biriňizden kem galmajak bolup Hudaýy ýatdan çykarmaly. Siz içdi-içgin bilersiňiz munyň ýalňyşdygyny. Kella lew ta'lemuna ilmel ýakin. Ýene Hudaý aýtýar, ýene kella diýdigi beýtmeli däl, ýol bide, beýtmesinler diýdigi. Kella, kella gelýän doly şo. Lew ta'lemuna ilmel ýakin. Eger siz kyýamaty açyk açyk bilýän bolsaýdyňyz, beýtmerdiňiz. Kyýamat bardygyny açyk bilýän bolsaýdyňyz, beýtmerdiňiz. Indi yzy Allah and içýär kafirleň hakynda. Leterawunnel jahim. Hudaý şuny and içip aýtýar jemaatlar. Leterawunnel jahim. Siz cehennemi gözüňiz bilen görersiňiz diýip. Indi gözüňiz bilen görersiňiz diýdi. Hany şo duran cehennem diýip daşdan görersiňiz diýdi. Sümme leterawunneha aynel ýakin. Soňram baryp içine girerläp açykrak görersiňiz. Sümme letus'alunne ýewme izin anin naim. Cehenneme gireňizden soňra-da sizden zat soraljak diýip. Hany siz pygamber ýokdumy? Hany siz näme diýip siz cehenneme girdiňiz? Hany göz gulagyňyz ýokdumy? Hakyl huşuňyz ýokdumy? Indi bir sada mana şu. Allaň kelamy şu. Gözi bilen cehennemi görjekli. Bir manasda öljek bolanda cehennem görýär diýdi. Gabyrda-da gözi bilen görýär, ruhunyň gözi bilen. Ýene bir manasy, gabyrda gözi bilen daşdan görýär diýdi, kyýamatda-da içine girip görýär diýdi. Bir de ýene şoň manasy. Hazreti beýik sahaba Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam bilen iň ýaşy ýakyn sahaba. Inni kuntu lahu tirban we kuntu lahu ilfen we hidna. Keza fi subul. Hazreti Ammar ibn Ýaser. Ýaseriň ogly Ammar. Hazreti Ammar aýdýar, Jawan wagtymyzda enemiz Hatije bilen jüftlenen wagtynda-da iň ýakyn dost, ýoldaş mendim diýýär. Ýaşym beter ýakyndy diýýär. Ýagny Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam 40 ýaşynda pygamberlik berlende Abu Bekr Siddik 38 ýaşynda da şo wagt. 2 ýaş kiçi Nebi Ekremden. Emma Ammar ibn Ýaser Nebi Ekrem aleýhissalam bilen ýaşdaşmyş. 40 ýaşyndamyş. Sahabalaryň içinde iň ýaşy bir, iň ýaşy ýakyn Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama Hazreti Ammar ibn Ýaserdir. Kän adam bardyr, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamy gowy görýärler. Şu mahalla kän elhamdülillah. Gürrüňsiz janyny berjekler. Muhibbun Nebi. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamy gowy görýärler. Elhamdülillah. Kän adamlar bar, pygamberimizi gowy görýärler. Idi, emma bir niçe adamlar bar, pygamberimiz aleyhissalatu vesselam olary gowy görýär. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam olary gowy görýär. Serdar alem olary gowy görýär. Nagat beýik mana boldy, muny işde açyklaryn. Hazreti Ammar ibn Ýaser Mahbubun Nebimişdi. Pygamberimiz ony gowy görýärmişdi. Elbetde Ammar ibn Ýaser gowy görýär, gowy görmese kim musulman bolmar. Ýöne ýedi-de bar-da. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam da ony gowy görýärdi. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam da ony gowy görýärdi. Sahabalaryň biri aýryljak bolup duranmyş. Ohm oňa aýdypdyrlar. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam seni gowy görýärdi, aglap durma diýipdirler. O sahaba ýüregindäki kefini aýdypdyr. Wallah, ma adri ma kana zaka min sallallahu aleyhi we sellem ahubbun ew kana yeteellefuni. Wallah diýipdir. Pygamberimiz-ä meni iş buýrardy diýipdir. Ýöne ýüreginden meni gowy görüp iş buýurýarmy? Ýa meni dini öwrenişdirjek bolup iş buýurýarmy? Ony beter açyk bilmeýärdim diýipdir. Men musulman ki gowy görýän diýipdir Pygamberimiz aleýhissalamy. Emma diýipdir şu aýryljak bolup duran sahaba aýdypdyr. Emma men şuny açyk bilýän diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň özi ýüreginden Abdullah ibn Mesud we Ammary gowy görerdi diýipdir. Menä diýipdir iş buýrardy şaýat men öwrenişdirjek bolýaryn bolsun diýipdir. Emma men şuny bilýärdim diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abdullah ibn Mesudi we Ammar ibn Ýasiri şu ikisine geçipdir şosa. Şulaň ikisini pygamberimiz gowy görýärdi diýipdir. Abdullah ibn Mesuddan soň Ammar ibn Ýasiri aýdanymyň deliliniň serri-de Hudaý bilýändir şu söz sebäpli. Ikisini pygamberimiz gowy görýär diýip sahabalaryň agzynda barmyş. Abdullah ibn Mesudi deslap aýdyp, alym adam bolansoň soňrasynda Ammar ibn Ýasir aýtdy. Elhamdülillah. Ammar ibn Ýasir mahbubun nebimiş. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam da ony gowy görýänmiş. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam da ony gowy görýänmiş. Bu nagt bir süýji gürrüň. Süýji gürrüň diýenim şu iki mübärek keleme ha. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam da ony gowy görýänmiş. Eý ne beýle dereje bolar pygamberimiz gowy görse birini. Gürrüň yzyny alyp gideýliň. Ýemenden gelen Ýaser musulman boldy, Ammaryň dädesi. Wah, Ýemenden göçüp gelen. Hazreti Ýaser jennet gülünden. Hazreti Ýaser Ammaryň dädesi. We Hazreti Ýaseriň zenanasy Hazreti Sumeýye, o da musulman boldy. Hazreti Ammaryň enesi. We Ammar beýik ogullary bir de musulman boldy. Beýik sahaba bir de. Ene, däde, ogul. Fasabbu aleyhimul azabe. Biramda Mekketel Mükerreme. Wah, däde, ene, ogul üçüsini daşaryk çykaryp, gyzgyn howada, gyzgyn daşlaryň üstünde azap berýärmişler. Bol Hudaýa dillegir, bol peýgambere dillegir diýip. Bular-da urulýar, ýenjilýär, daşyň üstünde agdarylýar, düňderilýär. Arkasyny, garnyny ýalaňaç etip gyzgyn daşda goýulýanmyş. Hazreti Bilal razyýallahu anh azap berilişi ýaly. Hazreti Bilal bir gapdalda, bular-da. Hazreti Bilalyň-da garyndaşy ýok-da Mekgede. We bir gapdalda-da Hazreti Suheýb we bir gapdalda-da ine bi Ammar, Ýasir we Sumeýýe. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam deňelerinden geçip barýanmyş. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam görüpdir Hazreti Ýasir azabyň eteginde, şol kafirleriň elinden. Wah, o zenana bolup Hazreti Sumeýýe azap berilip duranmyş. Ammar azap berilip duranmyş. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr: Sabran ala Ýasir. Fe inne mew'idekum el jenneh. Azajyk galdy aňyrda diýipdir. Gaýrat ediň, sabr ediň diýipdir. Içdi içgin siz jennete girjek diýipdir. Ýagny Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň mübärek bulary jennet bilen buşlapdyr. Janlary çykmaka jenneti gözi bilen görjekler da şolar. Azaba gabyrdan, bir kynçylyklardan, bir sorag hesapdan rahat boldular da. Azajyk galdy sabr ediň içeriňiz bilen diýipdir. Eý är, eý zenana, eý ogul. Şu göwre şu göwre bir gün ölýär da. Eşdensiňiz, eşden dälsiňiz. Ýumurt ýylanyň ýumurtgasy bilen bir niçe guşuň ýumurtgasy meňzeş diýär. Ýylanyň ýumurtgasy bilen bir niçe guşuň ýumurtgasy. Emma ýylanyň ýumurtgasyndan ýylan çykyp gitýär. Emma guşuň ýumurtgasyndan guş çykyp gitýär. Daşyndan göreňde-de bir bilgiç adam bilmese bilmeýär ýumurtga. Bir ýylanyň ýumurtgasy, bu guşuň ýumurtgasy. Emma haçan ýarylanda belli bolýar. Birinden ýylanyňkydan ýylan çykyp gitýär, guşuňkydan guş çykyp gitýär. We şu göwre-de ýarylýar. Hemmämiziňki-de bir gün ýarylýar. We şundan ruh çykyp gitýär. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam Ammar we Ýasir we eneleri Hazreti Sumeýýa aýdypdyr. Siziň içiňizden guş çykyp gitjek diýdigi-de. Ýylan çykjak däl siziň içiňizden diýdigi. Ýagny biz hemmämiz bir gün öljek-de. Bir topar adamyň ruhy ýylan ýaly ýigrenji bolup çykyp gitjek. Bir topar adamlaryň ruhy kepder ýaly gitjekdi. Ýokumly bolup gitjek. Abraý bilen gitjek asmana. Şu mahal şu märeke adam geljek bolanda özüni bir aýnadan gözleýär, jeme jürleýär-de egin başyna. Emma bir gün uly meýdan märekä garşyn ferişteler sürkütýär-de biziň ruhumyzy. Wan-naziati garka, wan-naşitati naşta, was-sabihati sabha, fes-sabikati sabka. Hudaý ant içip aýtýar. Bendämiň janyny alyp gelýän ferişteler menen ant içýän. Alyp gelýän diýen ýüzüm urup gelýän ferişteler menen diýýär. Ganat urup, ganat urup, ganat urup bir bendäň janyny, ruhuny alyp gelýän ferişteler aýtýar Hudaý Taala. Başga perişdäň deňesinden geçip gidip, başga perişdäň deňesinden geçip gidip, asmana gaşyn alyp barýar. Fes-sabikati sabka diýdi. Näme bilen gelýär bu perişde? Bir bendäň ruhy bilen gelýär. Şo wagt biziň ruhumyz milliardlarça meýdandan geçip gidýärdi. Perişdeleň deňesinden. Şo güne taýýarlyk görmeli. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam, Ýasir we içerisine size jennet bilen buşluk diýdigi, siziň içiňizden, siziň göwräňiz ýarylanda, işte hiç kim öljek-de. Şonda siziň içiňizden abraý bilen ruh çykyp gitjek diýdigi-de. Ruhuňyz gönje jennete eltiljek diýdigi. We jaa Abu Jahl ila Sumeýýe. Emma bi ene-ataň ömri indi tamam boldy. Jennet ysy bularyň burnuna gelip başlady. Jennet ysy burunlaryna gelip başlady bi ene-ataň. Elinde naýza barmyşdy. Allaň läneti bolsun Abu Jahle. Sumeýýaň ýanyna barypdyr. Sumeýýaň, Hazreti Sumeýýaň içini ýakjak bolup, Sen-ä Muhammet owadan adam bolansoň aşyk bolup yzyna düşýäň diýipdir. Oňam ýaňky Hazreti Sumeýýe gatyňrak jogap beripdir. Oňam Abu Jähl elindäki naýzany Hazreti Sumeýýaň içinden geçirip, Hazreti Sumeýýe şu taýda jan berýär. Yslamda öwwelin şehit bolýardy. Sümme lem ýelbes Ýasir en mäte tähtel azab. Soň bir az wagtdan Hazreti Ýasir, Hazreti Sümeýýäň adamsy, o-da şu wurlup ýenjilip duka, şol şikenje, şol azabyň eteginde o-da jydap bilmäni, o-da jan berýär, ruhy çykýar, ol-da jennete gaşyn gitdi. Emma galdy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen ýaşdaş sahaba. Beýik sahaba Hazreti Ammar ibn Ýasir. Fakat aşa zemenen yukabidu min sunufil azab. Emma bi jawan bolansoň bi häzir galypdyr. Ony hem ot urýanmyşdyklar, hem taýak urýanmyşdyklar, hem el urýanmyşlar. Hem taýak bilen we hem el bilen. Oňam arasynda bireme hakyllaryny çaşyp, näme aýdanyny bilmeýänmiş. Ve kana yuazzab hatta la yedri ma yaqul. Bir zat bir zat aýdyp goýberýärmişdik, soňram huşa gelende bilýärmişdik, eý men beý diýipdirin diýip. Oňam şol wurulyp beren günlerinde goýberipdirler. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň ýanyna mübärek gözünden ýaş akdyryp Hazreti Ammar gelipdir. Fejalen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yemsahu ayneyhi biyedihi şerife. Serdar-y alem Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam mübärek eli bilen Ammar ibn Ýasiriň gözüniň ýaşyny süpüripdir. Näme Ýasir, näme bar ýüzüňde diýipdir, aglaýaň-a diýipdir. Saňa azap berdilermi diýipdir. Gala ýa Resulallah şerrun. Hazreti Ammar ibn Ýasir aglap aýdypdyr, Ýa Resulallah, biderek etdim, zaýaladym diýipdir. Wallah, ma tarakani al-müşrikun hatta niltu minke we zekertu alihatahum bi haýr. Meni goýbermediler diýipdir. Ahyr diýipdir, bilmän galdym, saňa dil degirtdirin urlup dukam diýipdir. Zaýaladym diýipdir, imanymy zaýaladym diýipdir. Nebiýur Rahmet aýdypdyr. Serdar-y alem aýdypdyr. Muhammed Resulullah aýdypdyr. Aleyhi enweru teslimati we tahiyyat. Keyfe tecidu kalbek ya Ammar? Ey Ammar diýipdir, diliň menen biderek kef aýdaňda ýüregiň näjiredi diýipdir. Hala mutmainnen bil iman. Ýüregim imanymda jaýlydy ya Resulallah diýipdir. Urlup başyma näme diýýänimi bilmän diýipdir. Soňram diýipdir, bärik geçemde dil degrenimi bildim, aglap saňa geldim diýipdir. Ýüregim imanyma jaýlydy diýipdir. Ýöne saňa dil degirtdirin urlup dukam diýipdir. Kän azap berdiler diýipdir. Oňam saňa dil degremde men goýberdiler diýipdir. Gala sallallahu aleyhi we sellem fe in adu faud. Ey Ammar diýipdir. Şo jürek saňa azap berip, Şo jürekde saňa azap berip, maňa dil degirýänçäň azap berjek bolsalar, sen-de dil degraga ejaza diýipdir. Seni goýbersinler diýipdir. Imanyň ýöne mäkäm bolsun diýipdir. Eý jemaatlar Allah Taala aýat indiripdir. Allah Zülcelal Kur'an-ı Kerimden aýat indiripdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men kefere billahi min ba'di imanihi illa men ukriha ve kalbuhu mutmainnun bil imani velakin ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم Allah aýat indiripdir kyýamata çenli. Her kim Hudaýa kafir bolsa, Kafirlikde çyny bilen ýüreginden bolsa, o-da iman getirenden soňra. Hudaýa, pygambere iman getirenden soň kafir bolsa, ýüreginden kafir bolsa, oňa jähennem ody wajypdyr. Illa men ukriha we kalbuhu mutmainnun bil iman. Ýöne bir adamy zorlasalar diýipdir. Zorlasalar, azap berseler, we ýüregi imanda jaýly bolsa, bir wagt dili bilen kafirlik kefe aýdypdy göberiljek bolsa, oňa jähennem ýok diýipdir. Sure Nahl 106-njy aýat, Kurany Kerimde bar. Ammar ibn Ýasiriň hakynda inen aýat. Hazreti Ammaryň hakynda inen aýat. Iman gudraty. Kalbyňda nury iman ýalpyllamak. Ertir agşam Hudaýdan dilemek, Hudaýa meň gursagymda iman bolsun diýip. Türkmen dogasy. Hudaýa nury imandan men çykmaýyn diýmek. Hudaýa ahyr dem iman menen geçeýin diýmek. He şulaň hemmesi ata-babalarymyzyň aýtýan zady. Emma ýene bir mana bar. Indi iman manasynda belli bu gürrüň. Bir wagtda bir kän Hudaýyň dostlary üýşüp oturanmyşlar. Jawan dostlar, hajy dädeler. Bir 7-8 nefer bolup, beýik insanlar, Allanyň dostlary üýşüp oturanmyşlar. Ohm biri-birine aýdypdyrlar, kepläň biriňiz diýip. Ohm biri aýdypdyr, keplejek adam diýipdir. Ma tahta serden keplesin diýipdir. Din gürrüňiniň syrryndan köpläýliň diýipdir. Näme oturanlaryň hemmesi Allanyň beýik dostlarymyşdyk, bäş-alty nefer bolup oturanmyşlar. Keplejek haýsy biriňiz kepleseňiz, ma tahta serden kepläň diýipdir. Din gürrüňiniň nurundan, syrry gürrüňlerden, syrry gürrüň diýdigi yşk meýdanyndan, mähebbet meýdanyndan, Bir uly milletiň arasynda aýdaňda, bu näme diýäraý diýilýän gürrüňlerden, öz araňdaky beýik adamlaryň arasyndaky gürrüň, mukarrep adamlaryň arasyndaky gürrüňlerden agzaň diýipdir. Allanyň ýakyn dostlarynyň gürrüňlerinden aýdyň diýipdir. Ham biri aýdypdyr. Şo gürrüňi şo gürrüňi Şuna şolaň arasyndaky gürrüňi men şu syrry Allah köklüdiginden siziň araňyzda ine faş edip açyklap aýdyp otyryn. Te uly millet düşüner ýaly. Bir aýdypdyr. Kan musulmanlar bar diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamy gowarýarlar diýipdir. Emma bir niçe adamlar bar diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalam olary gowarýar diýipdir. Oňam şu kepläp duran aýdypdyr. Mysal aýdaýyn diýipdir. Bir wagt gijäň içinde, gijäň ýarynda, säher wagtynda bir Hudaýyň dosty, aý ybadat edeýin şu mahal diýip, mesjide barypdyr. Şeýle gapyny açypdyr. Görse biri mesjitde barmyş. Ybadat edip duranmyş. Oň bir mesjide gir akana, oňa-da myzahym bolmaýyn diýip çykakana daşaryk çykyp, müňürip aglapdyr. Bylany bir adam boldy. Soňrak ýene biri gelipdir. O-da ybadat etjek bolup, başga biri. Şu säher wagtynda, häzir daň atanak. Mesjide giripdir. Görse mesjitde bir ybadat edip dur. Oňam bir ýer müň-de aglasy gelipdir. Oňa myzahym bolmaýyn diýip, bir-de daşaryk çykyp, bir-de möňňürip aglapdyr. Oňam şol Hudaýyň dostlarynyň arasynda gürrüň etipdirler. Şu iki nefer deslapky girip, aglap çykan menen soňraky girip, aglap çykanyň parhy bar diýipdirler. Parhy näme? Äwwelki giren adam şeýle görüpdir, biri namaz okap dur. E, menden-de ir turupdyr. Men nagat gaýratym az. Men nagat bigaýrat adam. Men ýatyp galypdyryn diýip, özüne käýip aglap çykdy diýipdir. Äwwelki aglan adam. Äwwelki aglap çykan adam. Gördi bir nefer bar. Men nagat gaýratym az ýatyp galypdyryn. Bir metjidiň içindäki ir gelip ybadatda durupdyr diýipdir. Şoňa aglap çykdy diýipdir. Emma ikilenji gelen diýipdir. Ikilenji gelen Mahbubun Nebi Pygamberimiz ony gowy görýänlerdendir diýipdir. Ol mesjide girdi diýipdir. O aglap çykdy diýipdir. Oň aglap çykanlygy diýipdir. Begendi diýipdir. Ummatyň içinde gijäň ýarynda ybadat edýän adam bar diýip aglap çykdy diýipdir. Ummaty gaýgy edip begenip çykdy daşaryk diýipdir. Möňürmäýin mesjidiň içinde diýip begenip hoşal bolup çykyp gitdi diýipdir. Äwwelki muhibbun nebi, äwwelki bir adamlardan ki pygambarymyzy gowy görýär. O-da beýik adam. Emma ikilenjisi bir adamlardan ki pygambarymyz ony gowy görýär. Näme diýip? Şon ummatyň gaýgysyndamyşdyk. Äwwelkisi özüniň gaýgysyndady. Özüniň gaýgysynda bolmakdyr uly zat ahyr. Emma ikilenji ummatyň gaýgysyndady. Kän adamlar bar Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamy gowy görýärler. Bir niçe adamlar bar Pygamberimiz olary gowy görýär. Hazreti Ammar ibn Ýasir bir adamlardan ki Pygamberimiz olary gowy görýär. Mahbubun Nebimiş. Sahabalaryň biri aýdýar, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam bilen bir niçe sahabalar üýşüp Medine-i Münewwereden çykyp barýardyk diýär. Hem şeýle gördük, bir diýeli ýekeje bir adam bize gaşyn kowup gelýär diýipdir. Hol daşdan kowup gelýär. Bir mübärek tofar bir üýşmelege gaşyn. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem keenne hâzer rakib yuridu iyyakum. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam düýeli adam kowup gelýänligini görüpdir, düýäň üstüne münüp gelýär. Düýeni kowup gelýär, gaty gelýär. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, şoň özi size gaşyn gelýärim näme diýipdir. Oham ol adam düýäň üstünde gelipdir. Gelende feselleme feradedna aleyh. Essalamu aleýkum diýip geldi. Biz de aleýkumessalam diýdik. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam de sahabalaryň içinde belki ozal aýdandyryn. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam mydam sahabalar bilen gidende yzdan gitýärmiş. Bir çopan goýny sürşi ýaly. Wa aleýkumessalam diýipdir sahabalar. Aham Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam derman kepläpdir. Min ayna akbelte? Kale min ehli ve veledi ve aşireti. Sen adam ýerden gelýäň diýipdir. Aham ol gelýän aýdypdyr, gelip ýetişen aýdypdyr. Yo öz oba garamdan gelýän diýipdir. Başga bir bir jeňden, uruşdan, awdan, şikardan bir zatdan däl, öz öýümden gelýän diýipdir. Belli bolýar Medine Münewweräň zahyran başga ýerden, ýakynrak ýerden bolmaly. Ýogsa palan ýurtdan, palan şäherden diýerdi. Kale sallallahu aleyhi ve sellem fe eyne turid? Kale uridu Rasulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Aham Nebi Ekrem aleyhisselam aýdypdyr, ýerek barýaň diýipdir. Onda Medine-i Münewwerede Resulullah bar diýip eşitdim diýipdir. Şony görmäne barýan diýipdir. Kale sallallahu aleyhi ve sellem fakat asabtahu. Nebi Ekrem aleyhisselam aýdypdyr, üstünden düşüpsiň onda diýipdir. Men Resulullah diýipdir. Bu tada bu gürrüň aýtjak gädim, belkem gürrüň kän kesmäýin, inşallah kän içinde durmaryn. Şaýat-da ýarym dagyga-da durmadym. Eý jemaatlar! Eý molla janlar! Eý sofy janlar! Eý hajy dädeler! Eý Hudaýyň razyçylygyny isleýänler! Eý Allanyň mähebbetinden tapmagy isleýänler! Şuny biliň, Pygambarymyz özüni sahabalardan saýlamaýanmyş. Aňyrdan gelen adam bilmeýänmiş-de haýsy biri Resulullah diýip soraýanmyş. Iň gat Pygambarymyz sada ýaşapdyr. Behetde sada ýaşapdyr. Adamlardan özüni saýlanmany gyn görýänmiş. Sada ýaşapdyr. Muň üstünde durmaýyn häzir. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, üstünden düşdüň diýipdir. Onda ol adam aýdypdyr, asli çyn soragyna barypdyr. Ýa Rasulallah, allimni mel iman. Onda maňa öwret diýipdir. Hudaý bilen öz aramdaky musulmançylyk näme bolýar diýipdir. Hudaýyň Hudaý bilen öz aramda musulmançylygy maňa öwret diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam din islamyň 5 sütünini aýdypdyr. Iman kelimesini aýdarsyň. 5 wagt namazyň okarsyň. Ramazan aýy arada tutarsyň, zekatyň berersiň, Ramazan aýy arada tutarsyň we hajj beýt edersiň. Indi şi aqrartu boýun aldym diýipdir. Kelime şahadat aýdypdyr, boýun alypdyr, musulman bolupdyr. Indi namazyň ugruny öwrenmeli, indi meseleleri öwrenmeli. Summa inne ba'irahu dakhalat yaduhu fi şebeketi jirran fehewa ba'iruhu ve hewa racul fewaka ala hamatihi femate radiyallahu anh. Düýesiniň üstünde du, indi ýuwaşlykdan öwrülmeli, Nebi Ekrem aleyhisselam bir ýaňa barýar, bir yzyna öwrüljek, soňram fursatda gelip zat öwrenmeli. Düýesiniň Öwki iki aýagy diýäň el diýseň-de boljak. Girdeniň hinleri şo tada känmiş. Bir düzräk depeli-depeli ýerle bolýandyr. Girdeniň hini kän. Şo tada-da girdeniň hini känmiş, diýäň öwki iki aýagy düýäň eliniň biri şoňa çümüpde, şoň içine giripde, düýe bir gapdallaýyn ýykylyp, ýaňy täze musulman bolanda, şo düýäň üstünden ýykylyp, kellesi bilen düşüp, boýny döwülipde jan beripdir. Ine şu mahal çykdy musulman boldy. Ýykylan boýun Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Aleyye bir racul. Aleyye bir racul. Şol adam bäri alyň diýipdir. Derrew Hazreti Ammar ibn Yasir we Hazreti Huzeyfe ibn Yaman iki sahaba derrew bir kakyny tutupdyrlar. Ya Resulallah, kubida racul. Muň jany çykypdyr diýipdirler. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam şeýle gözläp duranmyş. Şeýle bin beýlesin bakypdyr. Beýlesin bireme bakyp, ýene bärsin bakypdyr. Ey sahabalarym diýipdir. Beýläm bakanym gördüňizmi diýipdir. Fe inni raýtu melekeyni yadussani fi fihi min thimaril jannah fa'alimtu ennehu mate jayan Ölüm boýun diýipdir. Hala gözüm bilen gördüm diýipdir. Jennetden perişdeli ellerine miwe alyp şoň agzyna tykyp durdylar we jennetden iki zenanasy hur gyz şoň gapdalynda durdy. Şoň namysy diýip gözlemäýin diýip beýläm gözledim diýipdir. We Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam gördüm diýipdir. Şoň agzyna perişdeli jennet gazasyndan, jennet naharyndan tykyp durdylar. Bä bil adam ajygyp ölüpdir-ow diýdim diýipdir Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Dünýeden geçen boýun jennet miwesinden agzyna tykdylar diýipdir. Ýaňja musulman boldy özi. Ýaňja musulman boldy. Ey ýaňja musulman boldy. Meselen bir adam dünýeden geçýär-de, bir gowy adam diş görýär, e jennetiň miwelerinden iýip duşup aýrylan adam. Allah Zülcelal siziň hemmäňize şu nemet nesip etsin. Şu gürrüňiň hormatyndan-da bolsa, biziň tüýs ýürek dogamyz, Hudaý siziň dostlugyňyz bilen, içeriligiňiz bilen, ötüňiz bilen Allah şu nemet nesip etsin. Bir adam dünýeden geçýär, oňam bir gowy adam diş görýär, falanyny jennet miwesinden iýip dur. Biz dişde görýän zadymyz Nebi Ekrem aleýhissalam gözi bilen görüpdir. Huşda görüpdir. Biz dişde görjek we görýän zadymyzy Nebiýur Rahmet aleýhissalatu wessalam gözi bilen görüpdir. Bildim diýipdir, bä ajygyp duranmyşdy bil adam diýipdir. Ajygypdyr. Gel ozal aç susuzrakmyşdyk. Şaýat öýünden dogry zat iýmän gaýdypdyr, howlugyp gaýdypdyr. Wah, höwes bilen gaýdypdyr. Jany bilen gaýdypdyr. Ýüreginde bir gowulyk barmyş, gowulygy yzarlap gaýdypdyr. Niýeti salymmyş. Päli dogrumyş. Gowyň yzyndamyş. Hudaýyň razyçylygyny tapaýyn diýip gezip börenmiş. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Hâzâ wallah tüýs imany kämil bolup ölenlerden boldy bula diýipdir. Kurany Kerimden de aýat okypdyr. Ellezine amenu we lem yelbisu imanahum bi zulm. Hiç halis ak iman menen geçdi diýipdir. Yzy näme? Dunakum ahakum. Doganyňyz musulmana eýe boluň diýipdir. Ýuwmaly özüňiz arassalaň, özüňiz jaýlaň diýipdir. Ýani il gününe täwil bermäň. Bu biziň doganymyz boldy, musulman boldy diýipdir. Mübärek hadysy gören wagtymda öz kelläme, zehnime gelen zat şu boldy. Bir adam ýaňja musulman bolany Resulullah jan ýygnap alyp bolup otyr. Bir adam 60 ýyl musulman bolup dünýeden geçýänlere Resulullah jan elbetde eýe boljakdyr. Ýaňja musulman bolany eýe bolup otyr. Bäri galyň şony. Hezreti Omaryň Abdullah diýen ogly aýdýar, bir jeň meýdanyndadyk diýýär, kafirler bilen çalşyp durduk. Gaty gyrlyşyp durduk. Musulmanlar gyssaga düşüp biremesi yza gaçdy diýýär. Şonda Ra'aytu Ammar ibn Yasir radiyallahu ta'ala anhuma ala sahra ve kad aşrafa yasih ya ma'şaral muslimin aminel cenneh tefirrun ana Ammar ibn Yasir Halummu ileýe. Gaty gyrlyşyk boldy. Müňden kän sahaba şehit bolýar şu jeňde. Kafirlerden 12 müňden kän kafir gyrylýar. Oň bir gyssaga düşüp musulmanlar gaçyp barýarka, Ammar ibn Ýasiri gördüm. Bir beýik ulukan daşyň üstüne, bir sahraň üstüne, bir deperäk ýere çykyp, sahabalara bakyp, musulmanlara bakyp gygyrdy. Haý musulmanlar, jennetden gaçyp barýaňyzmy? Ine men Ammar ibn Ýasir, geliň meňe gaşyn öwe süreýliň diýip gygyrdy. Yzy näme diýsene? Wah Ammar ibn Ýasir de ojra bolupdyr diýsene. Wa ana ana wa ana anzur ila uzunihi qad qutiat fe hiye tuzebzib we huwe yuqatilu ashaddal qital. Görsem gulagy kesilipdir, gulagy sallanyp dur, el degse ýere gaçjak, gulagy sallanyp gan akyp duran ýerinden musulmanlar gygyryp durdy, yza gaçmaň, öwe sürüň diýip, Şeýle gözledim görsem Ammar ibn Ýasir bir gulagy kesilip, gulagy ýere sallanyp gymyldap gaçjak bolup durdy diýipdir. Eý tüzebi diýip, we huwe yuqatilu aşaddel qital. Ýigit özün mälim eder işinde, gylyjynda, zybanynda bellidir diýýär Magtymguly işan. Bak şu gürrüňleri ýöne oturyp nazar berýärler eşitse-de. Ýöne bir topar nazar berýär. Beýtmeli, şeýtmeli. Näme işleýär özi? Haýsy musulmanyň kynçylygyny kömekleşdi? Kynçylygyny arkalaşdy, kynçylygyny ýeňledişdi. Ýöne oturan ýerinde nazar berýär. Hyjalat çeksin, utansyn. Birime haýa etsin. Özi näme işleýär? Bir iş bitirsin. Gulagy kesilipdir, ýere sallanyp dur. Hazreti Ammar ibn Ýasir 30 ýyl gulaksyz bolup gezýär. Bir gulagy ýokmuş. Ve ana anzur ila uzunihi kad kutiat fe hiye tuzebzib ve huve yukatilu eşşeddir. Men Ammar diýipdir. Bärik gaýdyň diýipdir. Muňa diýerler, diňläň. Ýaş oglanlar, gowy siz düşüniň. Diliň nury bolmak. Amana biri ak ýürek bilen kepleýär her ýerde bolsun. Dile indi daşarda. Diliň etegräginde ýürek bar. Ýüregiň nurly bolmak. Ýüregiň eteginde ynsanyň syrry bar, syrry. Ol ýürekden nady etegräkde. Käde bolýa dil ýalan sözläp dur. Ýürekde aý hawa da diýýär, emma syrry bilýär-de, munyň bolmaýar sen diýýär-de. Adamyň syrry ol beter Hudaýa ýakynrak ýer. Ýürekden-de ýakynda. We birniçe beýik pirler aýtýar, syrryň-da etegi bar diýýär, oňa tahta ser diýýärler. O has Hudaýa ýakyn. Ol has allamazak bolýar. Ol has nurly bolýar. Näme üçin? Onuň etegi nury imanna. Onuň etegi nury imanna. Oňam nuryň näme aýtýaň diýsene. Hezreti Bilal nury iman barmyş. Nury imanyň üstünde tahta sirri nurumyşdyk. Syrry nurlymyşdyk. Kalby nurlymyşdyk. Dili-de nurlymyşdyk. Allanyň dosty Resulullah aleyhisselam ony gowy görýänlerden bolupdyr. Hazreti Ammar ibn Ýaseri Hazreti Omar razyýallahu anh Kufäge farmandar şähr etip iberýär. Hazreti Omar halife wagtynda Hazreti Ammary Kufäge farmandar şähr edip iberýär. Şu şähriň hakimi, walisi edip iberýär. Hazreti Ammaryň da bir gulagy ýokmuş. Ohm bir adam, Otarot diýen adam, ol adam kim ol işimiz ýok. Bir zat barada şu dünýäň malyndan çürim Hezreti Omara bir nama ýaz diýipdir. Hom Hezreti Ammar aýdypdyr, men bu zatlar bilen işim ýok diýipdir. Aham ýaňky adam Eýýuhel abdul ejda diýipdir. Eý bir gulagy ýok adam diýip sögüpdir-de. Özüň bir ýurtdan gelen diýipdir, bir gulagyňda ýok diýipdir. Hazreti Ammar ibn Ýasir näme diýipdir? Ammar ibn Ýasir halan hünärin oň üstünde oýnabilýändi. Hiç zat diýmändir, bir derman söz aýdypdyr. Taryhyň kitaplarynda gün ýaly ýalpyldap duran bir derman söz aýdypdyr. Laqad sebebte ahabba uzni ileýe. Gowy görýän gulagyma sögdüň diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselamyň ýanyna gulagym gaçypdy, şo gulagyma sögdüň diýipdir. Ýalňyşdyň diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselamyň ýanyna kafirler bilen çalşyp dukam gulagym kesildi diýipdir. Bir niçeli jeňgi Ýamamada diýýär. Ol Hezreti Ebu Bekriň zamanynda bolýar. Her ýerde bolsun. Din ýolunda gulagym gaçypdy, şoňa sögdüň, iştiba etdiň diýipdir. Başga zat diýmändir. Bular jemaatlar gysgaça aýdaýyn, gürrüň beter agyr bolmasyn. Sadaja aýdaýyn, sadalyk gowy zatdyr. Bular ynsanmyş. Sadaja manasy şoda. Bular adammyş. Bular şu adamçylykda beýikmişdikler. Bular şu ynsanlykda beýikmişdikler. Bir wagt bir ýaşajyk gülala jawan oglan bir beýik alym, beýik pirden baryp sorapdyr-da, Beýik weliýullah diýipdir, beýik adam diýipdir. Sofçylyk kynmy ýa ylmyň yzynda gezmek kynmy diýipdir. Oňam kän jemaatda barmyş-da, ol märekäň içinde sorapdyr-da. Sofçylyk kynmy ýa ahunçylyk, mollaçylyk, kän ylym ýygnama kynmy diýipdir. Oňam ol beýik adam aýdypdyr. Sofçylykda aňsatjak diýipdir. Ylmyň yzynda gezmek-de aňsatjak diýipdir. Şuny ýadyňdan çykarma, adam bolup gezme kyn zat ýöne diýipdir. Her gaýsynda bol ynsan bol-da gez diýipdir. Adam bol-da gez diýipdir. Ynsanyýetiň ýokarda bolsun diýipdir. Adam kaçylygyň ýokarda bolsun diýipdir. Allah ynsanyň ynsançylygyna jeza berýändir diýipdir. Allah adamyň adam kaçylygyna jeza berýändir diýipdir. We Allah adamyň päline ondan soň amalyna görä jeza berýändir diýipdir. Din gürrüňiniň maňzy şular. Sadaja düşünmesi we türkmençe-de aýdylyp durda. Hazreti Ammar ibn Ýasir adammış bula. Tüýs bir hormatly, keramatly ynsanmyşdyklar. Ynsan öz ynsanyýetini ýörütse beýik zatda. Ynsan öz ynsanlygyny ýörütse, adam öz adamlygyny ýörütse, ýagny pälini, zannyny ýaman etmese, şuň özi keramat diýdigi-de. Ýöne dogruja adam bolup gezmek özi keramat-da. Yzyny aýdaýlyň Ammar ibn Ýasirden. Kana ma'a Ammar ibn Ýasir bil Madain fi Sunan Abi Dawud fa uqimatis salah. Fataqaddama Ammar qama ala dukkanin yusalli. Madain diýen ýurtda şäherde sahabalar üýşüp duranmyş. Namaz wagt bolupdyr, saf tutupdyrlar, tekbir aýdylypdyr. Ikama aýdylypdyr, tekbir aýdylypdyr. Hazreti Ammar ibn Ýasir öwe geçipdir. Ymam bolmadan üçin. Ol bir giň meýdandamyş. Ammar ibn Ýasiriň duran ýeri beýikräkmiş. Hamany jemaat bir sahn, bir meýdanda du, Ammar ibn Ýasir ýarym metr ýa bir metr beýikde du. Adamlar etekde, Ammar ibn Ýasir beýikde. Fataqaddama Huzaýfa. Alym sahabalaryň biri Hazreti Huzaýfa şu sefiň içinde indi Allahu ekber diýenaka. Ymam Allahu ekber diýenak, Hazreti Huzaýfa sefi ýaryp, ýaryp, ýaryp öňe geçip Ammar ibn Ýasiriň elinden tutyp etek düşüripdir. Ymamlykdan etek düşürenaka depeden ýerde dur diýipdir. Adamlar bilen deň ýerde dur diýipdir. Ammar ibn Ýasir-de elinden tutuşyna görä yzyna düşüp, ne elini çekipdir, ne nätipbäň-aý diýipdir. Adam-da bu, ynsan-da, beýik-de. Musulman-da. Aňyrdan gelip Huzaýfa elinden tutupdyr, beýik ýerden düşüripdir. O-da yzyna düşüp, ýere düşüp, adamlar bilen sap ýerde durup, namaza durupdyr. Ne näme diýipdir, ne hä diýipdir, ne galmagal edipdir. Namaz okyp bolupdyrlar. O elinden çekip ýere düşüren sahaba aýdypdyr, Elem tesma Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem ýekul, Iza amma rajulu kawmen fela ýekum fi mekanin erfa min mekamihim, ew nahwu zalik. Kale Ammar radiyallahu anh, Lizalike ittebaatuke hine ahazte ala ýedi. Rawahu Ebu Dawud. Oňam ol sahaba aýdypdyr, sen eşitmediňmi diýipdir, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Ymam adamlar bilen deň durmaly, beýikde durmaly däldir diýen sözüni eşitmediňmi diýipdir. Ammar ibn Ýasir näme diýipdir? Men-ä ony unudupdyryn diýipdir. Sen elimden tutaňda ýadyma düşdi, şondan çirim dem almanjyk, sesimi çykarmanjyk yzyňa düşüp gelip, dur diýen ýeriňde durdum-da diýipdir. Sadaja kepda. Sadaja kepda. Sadaja kepda. Bir märekäň içinde, uly jemagatyň içinde uly ymam bolup duran adamyň elinden tutup-da, häzir zat düşündirmän ýere gaşyny çekmeli, o-da yzyna düşüp çykyp gelipdir-de. Hazreti Mevlana Mesnevi Şerifinde aýdýar. Mana aýdýarlar ha. Gerzi Bagdad o Hera ya az Reyand. Bi mezaje ab we gel nesli beyand. Gerzi Bagdad o Hera, Hera diýen Herat da, Herat. Afganistan Heraty. Gerzi Bagdad we Hera ýa az Reýend bir adam Bagdatdan bolsun, Reýden bolsun, Heratdan bolsun, özi ynsan gowy bolsa, bimizajy abu gel nesle beýän, şaýat özi hoja dädir diýipdir, hoja, pygambaryň agtyklaryndan nädir diýipdir. Onda-da pygambarymyz oňa, sen meň balam ahym diýip aýtjak diýipdir. Sen meň öz perzendim ahym diýjek diýipdir. Gerzi Bagdad we Hera ýa az Reýend Her ýerden bolsun diýipdir. Özi gowy bolsa, bimezajy abu gel. Şaýat oň neslinden, öwladyndan nä bolsun diýipdir. Onda-da bimezajy abu gel nesli beýan. Onda-da Resulullah jan aleyhissalatu vesselam, sen meň içerimden ahym, gel döneýin diýjekdi. Ynsan bolandan soň, gowy bolandan soň her ýerden bolsun diýipdir. Ileriden bolsun, gaýradan bolsun. Adamkarçylyk, musulmançylyk, dogruja bolmak, Päliň ýaman bolmasyzlyk, pikriňde gara ýel bolmasyzlyk, gursakda gara ýel bolmasyzlyk, gursagyň ak bolmak, niýetiň dogry bolmak, şony edeňden soň her kimke bol, Allanyň dosty sen. Karger bol, kärment bol, molla bol, ahun bol, sofy her ýerde bol. Niýetiň salym bolup amalyň dogry bolmakda. Allahy Züljelal siziň ýaşaýşyňyzy nur imandan doly etsin.